Yurdumyzyň şäher günjüne bolşýaly hormatly prezident bilen hususy ulgamy berýän ýygyderli gollagy bu wagtda telekeşler üçin döwredip berýän ýeňillikleri Liverpool aýtmada aýdyň beýany tapýar. Hususiýetçilere berilýän döwret gollagynyň ruhlanyp uly zähmet üstünliklerine beslenýän hususy önümçiliklerin hataryna Peýgam paýhas ummany magtumuly Praga ýylynyň 1-nji aýyny ýokary görkezijler bilen jemlän şäherje etrawynyň Muradov geňeşligine ýerleşýän senagatçylar we telekeşler birleşmesiniň agzasy hepdelik harit nişandy peýnir önümçiligine görkezmek bolar. Hususy önümçilikde öňürleýän ýokary hili önümleri welaýatyň etrapda şäherleriniň söwda nukatlarynyň oňdary çatyna uradylýar. Munyň özi dükanymyzda, ak bazarlarymyzda azyk bolçulugynyň döredilmeginde hususiýetçileriň munasyp goşandydyr. Eşleri barha ilerleyen peynir önümçülüğüne Niderlandlaryň Hytaý Halk Respublikasyndan getirilen kemir enjamlar oturdulup, gelecekde önümçülüğün germeniň hasam giňilmegine garaşylýar. Önümçülükde bir gece günlüğüň dowamynda 1 tonna, her aýyň dowamynda bolsa 30 tonnadan gowrak sygyr süýdi gaýtadan işlenip, peyniriň duwly hemde abwert ady bilen taýýarlanýan görnüşleri öndürilýär. Peynirliň gowrun maddada ýagyň agrymlaýan paýy 45 götürme barabardyr. Tehnologik talaplara laýyklykda işleri sadaşykly ýoly goýulan bu önümçülükde her tonna süýtden 96 kilogram ýokary derejeli peynir alınýar. Önümçülük üçin gerek bolan süýdi esasany şahsy hojalyklardan satyn alynıp, hil derejesine aýratyn talap bildirilýär. Barlygyny şertlerine kemil enjam bilen kömek bilen önümçülüge berilýän süýdüň hemde taýýar ünlüň ýaglygy, turşulygy hemde dykyldygy çalt hem taýyk barlanyp, ýaramlylyk derejesine öwrenilýär. Süýdüň ýaglylyk görkezijleri bolsa önümçülükde uly orny eýleýär. Hususy önümçülügiň agdyr işgärleriniň eşreti zamanamyzda telekeşler üçin dürdülýän ajaýyp mümkinçilikleri, ýygyderli döwret gollary üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident we arkadagly gahrman serdarmyda alkyşlaryny beýan edýärler.